Türkmen häkimetleri ýurtdaky ýiti ykdysady we azy krizisiniň şeýlede mal ýetmezçiliginiň arasynda büdjet işgärlerini nowatdaky gezek maşgaly büdjetini mazaly agram salýan çykdyjylary goýup ýurdun öz içinde öndürilendigi aýdylýan smart ýagny akylly telewizorlary satyn almaga mejbur edýärler. Farapda döwlet idara kärhanalarynyň işgärlerine yerli smart telewizorlary satyn almalydyklary barada görkezme berildi. Ekranynyň ölçegi 32 düým bolan tolkun atly bu telewizorlaryň her biriniň bahasy 2400 manat diýip lewaply habarçylarymyzyň biri anonimlik şertinde 18 awgustda maglumat berdi. Habarçynyň sözlerine görä yerli ýol başçylar munyň üçin her aý büdjet işgärleriniň zähmet haklaryndan 500 manat möçberinde puluň tutulup galynjakdygyny duýdurypdyrlar. Şol bir wagtda telewizorlaryň diňe geljekki ýylyň 21-nji ýanwarda gowşuruljakdygy aýdylypdyr. Habarçymyz adamlaryň bu talaplara işlerini, okuwlaryny ýitirmezlik üçin boýun bolýandyklaryny belledi. Ol ýurdun beýleki künçüklerindäki idara kärhanalarynyň işgärlerine hem bu telewizorlary satyn almak barada görkezme berilendigini aýtdy. Bu idaralaryň maglumat beren işçileriň anyk atlary Azatlyk radiosunda bolsa da howpsuzlyk aladalary jahdynden olary äsgär etmekden saklanýarys. Türkmenistanyň degişli häkimliklerinden we ministrliklerinden bu nowatdaky mejburi çykdyjylar barada kommentari almak başartmady. Ýatlatsak Türkmenistan geçen ýylyň aýagynda smart telewizorlaryň önümçiligini ýoly goýmagy göz öňünde tutýandygyny ma'lum edipdi. 13 dekabrda Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisinde Türkmen Senagat Agentliginiň bilelikdäki kärhanasy Aýdyn Gijeler Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan ekranynyň ölçegleri 32 düým, 42 düým we 55 düým bolan smart telewizorlary öndürmek planlaşdyrylýandygy aýdylypdy. Resmi maglumatda telewizorlary öndürjek hünärmenleriň daşary ýurtlarda okudulandygy aýdyldy. Emma ol ýurtlaryň atlary aýdynlaşdyrylmady. Şeýlede bu telewizorlaryň tehnik ygtybarlylygy barada da häzirlikçe maglumat ýok. Bu aralykda Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan hünärmenler smart telewizorlaryň aglaby funksiýalarynyň online ýagdaýda amal edilýändigi üçin ýurtdaky internet üçünçiliginiň gözgýni şertleri nazarda tutulsa, yerli ýaşaýjylaryň bu telewizorlaryň mümkinçiliklerinden dogry peýdalanyp bilmejekdiklerini bellediler. Türkmen häkimetleriniň smart telewizorlar satyn almak baradaky talaplary ýurt raýatlarynyň gerdinine ýüklenýän mejburi çykdyjylaryň diňe soňgusudyr. Türkmenistanda döwlet tarapyndan gurulýan köp sany dawaralar, çäherler bilen baglylykda büdjet işgärleri, studentler täze eşik, velosiped ýa başga zatlary öz hasaplaryna satyn almaga mejbur edilýär. Mundan başga da ýurtdaky durly bähleşikleriň ýeňijileriniň şol sanda 2-nji jahan urşy döwründe tylda zähmet çeken veteranlaryň özlerine berilen bayraklaryň bahalaryny öz jüwlerinden tölemeli bolýandyklary barada hem maglumatlar gowuşýar.